Yaş Raj filmimiz Yaş Chopra Hödürliya Bu cüvitleri Tanrı yarattı. Shahrukh Khan Anushka Sharma Vinay Patak Qarash, men häzir gelýän. Men dünyany birinji gezek gördüm. Şu wagtda aşyk boldum. Eşitdiňmi, Tani? Tani, eşitdiňmi? Sen toy towatlaryň getirdiler. Ýöne ony menden hiç kim görmellerler. Takslan. Tani, gıýdym. Goý ilki başlaryň tez sura tamamlasynlar.
Kaka bugün men toyum ahiri. Şu wagt bir meni öz günüme goýsaňyzla, gaýta eliňiz boş bolsa maňa kömek edin. Ferediňe sundura. Men ömrümde köp zat gördüm, emma akıllar profesör Guptani gyýdynyň edýänlerini gaýır bolupdyr. Bu şagydy öz için şadadany öz saýlapdyr. Bu toy söýüge tatyny eşdýäňmi tani? Hani bärik gel. Hani şoň kimdigini bilip bakaly? Bir Suruyindir ahiri. Men hormatlayan talibim. Yadyňa düşämi? Men sana o arda gurrun beripdim. Ey Hudaý, sen Suruyindirami he? Howa, Siz gözüňe de getirip bilmersiňiz jenap. Siz sebäpli men näçe piýaskerçilikleri tede war boldum. men sebeplimi? Howa mektepde de kollejde de şol bir zatlar işledim. Näme üçin teň alýan bahalam Suruyindirankyal unular sile Suruyindir şey diýe Suruyindir bey diýe. Üstesine de ol ikimizi nikahlaştyrjagam molly. Bolup bilmez. O nähili bolup bilmez. Sana diýen o bu zatlar çyny bilen aýdýady. Suruyindir diňe bagtlyk edilýän maňlaýyndan çykar diýýärdi. Aslynda onu sen bileňok. Ol maňa görä sen has gowur ýa. Hani betedäýinni. Ýa men biletdim. Gyýdym hani bärik gel. Häzir men gittim. Bolýa, tanşanyny ören şat. Häzirlikçe hoş. Hoş, elbette ören ajaýyp. Aydın hakikat. Men onun oğudun keşfine şadiyan tandını, täsin gülükütüne ilkinci fırsattan aşık boldum. Bu önüme olmasa, bagydy birinji gezek görýän ýalym. Bir täsin duýgudy. Şu bir wagtyň ödünni hem şatlyk hem gutsa men gurşap aldy. Hani yer aýtsana näme boldy? Eğlence tigit tutuş maşgalatı bilen yol helakçiliğine uçuraptır. Diri galan olmandır. Ha şeyden derik gelin çatırak ulu öndürün. Yüreğe ımıklı ağırın düşüptir. Yöne yaxşı umytda bolalıyın. Hemme zat Hudaýyň elinedir. Suruyindir haydiňiz bolýaňyz. Aýsaňyz suruyindir haydy beriňiz. Men tanini uly mähirlen olartdym Yöne ol heni ýaşam ören sada. Bu bolan waka onu uruğu taýdan öldürür. Eger makul bilseň, oňa sen öýlen. Tani ygtybarlyary düşse, men bu dünýeden rahat giderin. Hawa rahat giderin. Men wagtym azarly. Eger arazy bolsaň, men tani bilen bu hakda gürleşeýin. Bilýän, häzir bu hakda gurrun etmeň wagty däl Yöne näçekde? Taňry meni öz ýanyna çagyrsa, şu neçenli, men senden hiç zat haýyş etmändim. Yöne dünýeden ötmäkem, haýyşymy ýerine ýetirgýdym. Durmuşda bir hereket edýäs ýöne käbir zatlar ykbala bagly bolýar. Ykbal seni surundyr üçin saýlap bir diýip gödüňine getir. Özüm netije çykargydym. Ýöne balam seni bu dünýede ýeke goýup rahat
gözüm yumup gidip bilmen. Men rahat ölösüm gelýär. Men seviňizleşiňiz ýaly ederin kaka. Hudaý sen öz penasyny aman saklasyn gyzym. Rab ne Ýaşyňyz uzak bolsun, bagtyňyz açyk bolsun balalam. मैं ऊपर बरसाती में सोता हूँ। Men elmadam üçekde ýatýan. Diýmek otaw hem öý goşular senki. Bardy gelli zerurluk. Birden ýüze çykan wagty sen menden habar tutaýyn. Men ukymasakdyryn.
वो जी मीटर डिलीवरी में थोड़ा सा Inni sen medat uğrunu. Bardat yeri ver, hut özüm aladatın ederin. Hova, 48 saatin dowamında. थैंक यू Sağ olun. आपकी सेवा में Size penza poyver, yani durmuşunuzu renk hizmet ediyor. Surindra, nähili täzelikler var? Hiç heyli. Suri, sen iki günler işte görünmedin yağdalın gom dostum. Hova oňotluk. Onunla näme iş yerine gelmedin? Umuman men kimdir birinin toyunda boldum. Yer näme? Kimdir birinin toyunna mı? Üýtgeşiklat ýoklu. Bu şehirde sır saklap boğmu. Dost, sen üren sır bildirmez adam. Bir Näme? ütgeçliğe bar. Yok, gerek gel. Geçen mi? Saki öýlenipdir. Haçan biz seni kutlamaya barıp bilet. Aýsana haçan? Geliverin, ýöne edir şu wagt däl. Benim hormatly dostumuz kabul edişlik guraya hemmäňi deşdiň şuun akşam ol dawaryl ýagdaly gelini öz işgärleri tanıştyrmakçy bolýar. Yok, edir şu näl. Sağ olun. Köp sağ olun, minnettar. Sağ olun. Sağ olun. Minnettar, sağ olun. Penja, power, durmuşuňyzyň renki. Surinder Saki, aç kapını. Näme şini izlenýän? Bobby Halls bilen %100 gürleşesin gelen okmy? Men sana aç kapını diýen. Aýdyp sen ýüzüň görmerin. Men diňe inni kimi ýakyn dost ýalyp aýtmagy geldim. Maňa sen ýal dost gerek däl. Sen öýleneniňi men goňşulardan eşitýän. Gör siziň durmuşyňyzda. Siziň durmuşyňyzda Bobby Hallsyň ornuny nirede eken. Bilýän. Men bilýän sen öýde. İşten gaýdyňy bir saat bolupdyr. Men hemmerat bilýän. Bobby. Salam Bobby. Bobby öldü. Suri diýerik hep Bobby ölüp bilmez. चेक Hani öýegi wakaly hemme de düşünürler. तो वो किथे O nirede? Aşakta men otogumda. तू यहाँ सो Öýdüň şu ýerde ýatýanmy? Ogo şu ýerde. तो अब Inne ne etmekçi? Görmenle. अरे आगे पंजाब पावर के रखवाले İşleyen yerim Penç Power'den kardeşlerim belli. Sen olur karşıla, men gidip tänini habardar edip geleyin. Halat etme, bolyam hemme dat gow bolar. Halat etme, hemme dat gow bolar diýene. Baryan, be ne hile adamlar ayıplar. तानी जी Tani, bu men Surinder. वो जी ऑफिस से तो दो İşteş yoldaşlarım geldiler. कह जी शादी की Olar toy barada eşitip innem gutlamağa gelipdirler. मुझे मैंने तो Ay menim qarşam bolmadım, ýöne adamlar bilýän-e. तो जी एक Men senden bir kiçijik kaýşym bar. अगर सिर्फ 2 मिनट Egerde sen olaň ýanyna sehel çawat baryp
It's okay, Tani ji. Yer bolýa, hemmedat yer bertany gerek däl. Men ulary tany biraz ýarawsyz diýärin. Bir alaj ederim. Bolýarmy sen dynjyň alay. You please take rest. Saki, han sen geldin. Biz bu yere onu görmek için geldik ahirin. Hani ya biz gatyr gelaydik kak. Saki gelini gidilip saklaýar diýen. Bu beýle däl. Uzak ýoldan soň gelinim özüni ýada duýýar. Hani men gidip gözläýin onu. Dursana gelinim Eşdiýärmi çatka? Ikimiden tek garbanamda ahiri. Hani bolýa ilki garbanaly, soň gözler. Näme onda sürindir biz gaýda elýär, giç boldy. Gelin bilen ilk sapar tanşaýar, bolýarmy? siz meni bagşlaň. Ol özüni juda oňoýsuz duýýar. Haýdy ýani ýok. Aslında o sizin bilen tanışmak isleýärdi. Surinder. Kuch bak. Men siz bilen gürleşmek isleýän. Bir pursatdaş çykyp bilmermisiňiz? Elbetde. Siapa? I'm sorry. Başlaň. मैंने आपसे Men şuň özümi näde uğralyp bardym. मैंने आपसे Men öz radyligim bilen durmuşa çykdym. Şoň üçin size ýa akbalymy gahar etmelärlerin. मैं आपसे Söz berýän şu pursatdan başlap men size mehrem aýal bolup galaryn. आप बस थोड़ा धीरे Sizem maňa ýagşy garaýşda boluň. वो क्या है कि Men odolky tanýylygym taşlap, düýünden başga adamy urlerin. Ýönemin üçin wagt gerek bolar. Siz maňa ananaýyň. एक और बात Size ýene de men bir zat aýdasym gelýär. Men hiç wagt siz söýüp bilmerin. मुझ में वो प्यार रहा है Inni menne kimdir birine bagş eder ýaly söýüp galmady. मुझे नहीं पता कि आप किस Bilmedim siz bütün ömrüňizi söýgüsiz ýaşap bilermikäňiz? की नहीं और अगर नहीं है Eger siz muny başarmasaňyzam men sizi ýazgarmazdym. ये प्यार क्या होता है तानी जी? मुझे नहीं
Men söýgüň nämeden bilemok, tani. Maňa heni söýüp görmek bagtymy ýeter etmedi. Umuman men henide çeli söýün gyzmam bolmany. बस हाथ जो आपने मेरे दोस्तों के सामने मेरी इज्जत रखी Dostlarymyň arasyna ýöne şun meni gollamaňyz men üçin söýgü boldy. Men hiç hili sowalym ýok. Bundan artyk uly söýgüm talap edemok. आप बहुत लकी हैं Hiç şol tüýük görmedik bolsaňyz siz bagtly ekeniňiz. दुनिया में प्यार से ज्यादा था Bu dünýäde söýgüden güýçli jebir ýok. Siz emma düşünün. अच्छा जी Onda näme? Giýjeňiz rahat bolsun. अब समझ में आया Menin ikun mernäm üçin jebir çekenini düşündüm. आपको पहली बार देखा Men seni görenmadyma haladym, tani. क्या था मुझे Giýjeň rahat bolsun. गुड मॉर्निंग Erkeriňiz haýyrly bolsun. Sizin kim? Siapa? Yuwaş mymyk şemale usiye. Yuwaş güneş ýylylyk çaýya. Yuwaş olar bize güýç berýär. Yuwaş al asmanyna aý dogýar. Käte üstümize kölegeler geler. Kä göterilip käte aşağı gaýdarys. Kädir bolmasa da wagt gelenine demin nürsep hop patardan daşda dur. Aladan taşla başarsan şat bol. Wagt geçýär. Durmuş gysga şunu bil. Yuwaş söýük hem peýda bolar. Yuwaş söýük hem gaýdyp geler. Yuwaş söýük hem peýda bolar. Yuwaş söýük hem gaýdyp geler. Yuwaş söýük hem peýda bolar. Yuwaş söýük hem gaýdyp geler. Raç, siz meni barada eşiten bolmaly. Yürekdäki gapma garşy duýgulardan ýaňa
utançlıq hem sadalyk bizi heyjana salýar. Göýe duýgular biri-biri bilen bäsleşýän ýaly. Bu ýüregiň şer urgusyny ýaýdanmaklyk sedasy var. Käwagt bolsa, ol duýgular daşlaşyp göýe bir zatlar sorýar. Bu ýürek gizliň sırlardan noly. Ol söýge ymtylyp, soňam söýgüň jebrini çekýär. Her zadyň öz uğru bolmaly. Söýgü seni ýola salar, ýardam eder. Wagt geler sen menne özüň görersiň. Meni öňe alyp git. Kerem keramatyň hatyrasyna gideli. Meni öňe alyp git. Peýgamberiň sözüni hem goşgularyny ýada sal. Eger derýa lowlap dursa, ýüdüp geçmek üçin hereket edersiň. Yuwaş-yuwaş ol bize himayet berer, hem bizi gollar. Özüme giderim. Näme? Bu adamlar tantiwre diýerler. Bu Ban Beyden uly meýnama. Umuman men hemişe tant etme arzu edýärdim. Maňa uzaklygyň öýde turmak ýürek kysgynç. Ýöne sen garşy bolsaň men oňa gatnaşmar. Thank you. Köp sağ ol. Mention not. Yer bolýala. Abi ýara. Bodi dostum. Çyn dost bolsaň, hiç kime aýtmajaňyz maňa söz ber. Hiç wagt, hiç kime aýtmaryn. Gerek o. Men kimdir birine aşyk boldum. Näme diýdin? Gutlaýan, aýtsana kime?
मेरी बात Ayalıma, tana. Kutlayan dostum, kutlayan. Acayip. Ondan hem bellemek gerek. Bir nehirli şatlık. अरे यार Yönü o men söyün okta. Näme? Bu nehir söyünok. O sen ayalın değil mi näme? Kakıp koyver, bütün ömrüňe söýür. Beydime, belki sen şarpık salarsın. Yo, mennel, sen. Hiç vaqt. Onu şu ellen bilen urangunum, ellenmi qayçı bilen kesmeli varsın. Ine şeyle. Sen onu yürekten söýýän mi? पर वो कहती है Yönü o hiç vaqt meni söyüp bilmejekdigini aýtdy. वो अपने आप को Ol başgaça bolmak isleýär. इस पुरानी तानी Başgaça tani bolmak isleýändigini aýtdy. Yönü menoň öňkü bolşuny söýüpdim. Men onuň öňkü syýaly bagtlygym şadyan bolup galmagyny, onu söýen döwrümdäki ýaly bolup galmagyny isleýän. से पहली बार Men oň üýtgenmegini islämok. देखते ही मैं रो गया था मैं नहीं चाहता कि वो बदले Men onuň hiç wagt üýtgenmegini islämok. Oň meni söýmegini isleýän. उसको मुझसे लफ्ज Dostcan, onu men söýmege mejbur et. Bir zatlar oýlap tapdy, oň gözüne men gahrman bolup görünmegime kömek et. जैसे वो फिल्म Şeýle bir gahrman bolsun. Edil filmlerde şöwet edilýän gahrmanlar ýaly. Ana şonu o men söýýär. Howa. मेरा जाए हीरो Gahrman. अपने हाथ Öz elleň bilen zadyly täsirlik döret. Şeýle de men söýüw taryhymy ýaz. स्टोरी बना दे Dostun Bobby Holmes şuun bu iş yerini açar. Sen olsa otur da. Hava, otur da söýgü tarihin yazışını hinde. Dobby, doğrudanım aýaly meni tanamazmy? Suri. Eger o seni tanasa, onunla men bu salonu yaparın, ova tol saklama giderim. Tanynyň tan toparyna goşulmagy gatygow boldy. Doğrudanam ol tant etmegi öwrenmek isleýärdi. İlki bilen men şu ýere bararyn. Men oň tant edişini syýlap bilerin. Akşam bolsa öýe baryp onu geň aldyraryn. Ey, näme çek bolýan? Murtumy ýermekçimi? Köşüş. Murtun biraz deglemekçi bolýan. Beýlere beýle murt yaramaya. Gowlukman, sehel çalgyn. Ey, emelsizlik seni. Bağışla, tolgunma, men her gelýän. Köşüş her gelýän. Sen nere barýan? Men tolgunýan. Näme üçin? Sana täzeçe Suriýe yarar diýip pikir edýänmi? Elbette, ol ýanynda bolup sen bilen tant eder, pışırdap gulagyňa hoş sözler aýdar. Nähili? Suri, Ho, men seni söýýän. yürekdenmi?
Yür bir de koşulsana. Yür. Bol bol. Yür. Bir, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Berekella bolcuk. Devam ediver. Ören acayip. Biz ban beyliler, siz şeyle unuttan dedik bilýändiň duydum zoktuk. Bulan bari tiniň üçin. Bilşiňiz ýaly biz seni iki topara böldük. Gyzyl topar we ýaşyl topar. Gyzyl, ýaşyl. Indi gyzyl topara gatnaşýanlar ýaşyl topardan özüne garşydaş tapmaly bar. Tansa özüňe münasip garşydaş taýlamak ören gyzykly bolsa gerek. Indi gidingde her ýeňiz öz garşydaşyňyzy tapyň. Ey çıgargalmış. Aytsaňyz lan o niredeki? Hany göreýin. Arazyk sabar ediň. Häzir biler. Men tant edip bilemok. Dinleseňizle men hiç wagt tant edip görmedim. Dur soňundan durun yok sondur içeri kaçma. Sen mından meýler penje pewerde işleyen Suridel. Seninni Tani'nin gahrmany. Inni sen Tani'nin gahrmany. Sen aýdym aýdýan, tant edýän. Ähli gyýdlary hayrana goýýan, näketler bolsa ýok edýän. Suri. हेलो जी Salam, men Tani. Men sen gahrmanyň. Näme? 21-nji diýjek bolýan. 21. Men Tani, a sen? Men Raj. Sen men barada eşten bolsaň gerek. Ay ýokly, eşdemok. Aýy ýok. Howo, ine sen şu pursatdan başlap eşdersiň. Bolýanna ertir görüşeriz. Hoşgalym. Yok, hiç wagt. Hoşgalym diýmän diýjek boldum. Hemişe biz söýgüň ýoly bilen marýasy. Ýoluň sonuny bolsa, ýene de duşşar. Ýagşy. Bolýa. Raj. Raj. Biz söýgüň ýoly bilen marýas. Ýoluň sonuny bolsa, ýene de duşşar. Ýoluň sonuny bolsa, ýene de duşşar. Men düşünmedimle. Sen Taniň tant edişin siýinlaryn, üýe gelibem ony geň galdyryn diýipdiň. Hünni bolsa meni ýasama murt taýarlamaga mejbur edýän. Sen akmak,
Inni maňa her un tany bilen tant etmek mümkinçilik döredi. Sen bolsa onu syptyrmak misleň. Eger ol men tanaýsa, men ýaly samsyk bilen tant etmez diýip pikir edýärmi? Hiç wagt. Ol inni öňkü tany bolmasa da bugun maňa ýarady. Sen näme diýjek bolýan? Doğrudanam düşünen okmy? Suri tana on odolky gam gussasyny ýatlady ýa. Ol Suriň ýanyna hiç wagt öňkü tany bolmaz. Inni men radio urlamdan soň maňa oň ýanyna wagt geçirmek mümkinçiligi döredi. Düşünýäň dämi? Kan aýt bakaly, şonça adamyň içinde nädip o men ýollaşym bolandyry diýäň. Men nereden bileýin? Men saňa aýdaýyn. Bu Tanrı'nın iradesi bilen molly. अगर वो चाहते Eger ol islese, tani derrow menden ýüze gurardy. Emma ol beýtmedi. Bilýäňmi näme üçin? Näme üçin? Oň näme diýýänini diňle. O diýär, şu yerden sen söýgü taryhyň başlanýar. Tani bilen tans etmegiň ine, häzir saňa gerek zat, gitde onu oňa öwret, gülmäge mejbur et. Bu sebäpli undan şatlygyny gaýdyp ber. Oň ömürlük bagtly söýgüsine urul. Raç bollo, oňa ýüregiňi aç. Suriýanyň hiç wagt beýan etmedik duýgularyny oňa getir. Bar. Söýgü taryhyny durmuşa geçir. Ine sen men duýgulamy oýardym. Mortuny al. Şonno Suri ýene gaýdyp geler. 2, 3, 4, 2, 2, Раз, 1, 2, 3, 4. 4, 5, 6. Eğlenenin üçün bağ eşkile gelýär. Gapgazy men özüme kederim. Ol ya. Näme bir zat boldymy? Ay yok, boynumu ağrıttım. Sen aharını getir, men ýadyr geler. Tän, inni men işde eglenmeli bolaryn. Köp wagtly iş yerimde geçirmeli boljak. Sen barbyr meşgul. Şonuň üçin menem köprek işläp bolar diýip pikir etdim. Bolýa. Bir, 2, 3, 4. 7, 8.
Bir söýgüň ýoly bilen Marias, ýoluň soňunda bolsa ýene-de duşar. Men şeýle bir baýdyryn. Tani, sen men barada eşden bolsaň gerek. Şeýle dämi, ha? Ýernähil eşigim gelşýär. Dukanyny başga renklisi ýok ekeni. Başga renklisi satylyp torlupdyr. Emma başga renkler bolaýanda da men diňe şunu saýlap alardım. Şun sary renk men söýgüli renkim bolar. Sebäbi men seni ilkinji gedek görümde. Sen sary eşik dedin. Dinleň Jinab Raj, maňa şeýle gurrunlar yaranok. Haýş edýän gaýdyp men ýanymda aýlawly gurrun edici bolaýmaň. Aýlawly gurrun edýänmi? Keşke eger men sana sen ýaly gözel gyzy ömrümde görmedim diýen bolsam, haçanna sen tan edende saçlaryň ogsyna atyp, men ýüregim doňup galýar diýen bolsam, ýöne men beýle zat diýmedime? Diýmek aýlawly gurrunmam ýok. Bağışla göreyim Jinab Raj, men seni bilen tan edip biljek däl. Yok, bağışlaň. Bu bir degişme. Men häsiýetim şeýle ilkinji gören gyýdym bilen gurleşenimde gurleşmegi başaramak, ýöne düşünşör, söz berýän. Gaýdyp siziň ýanyňyzda beýle gurrun etmen, özüm akylly alyp bararyn. Söz berýän men size bağışlaň. Şowsuz degişme. Han başlaýyn. Başlaýar. Yekeci gedek. Durun. Tan ýoldaş, maňa eşigimin gelşýänini aýtmadyňyzlar, ýer buna ýahil bolýar. Dursaňyzlar, tani. Raj, berik. Baryan. Tani ýoldaş, siz meni bağışlaň. Ben zat tigiri şeýle-de hyzmatkär, siziň hyzmatyňyzda. Gerek däl. Arkaýyn boluň, men öz başymy özüm çararyn. Ýaşýak duragyryn, edilersiňiz-de. Men diňe sizi öýüňize eltmekçi. Oturuň hani. Bolýa ta bolum. Minnetdarlyk bildirmek näme gerek? Men sizi minnetdar bolmaly. Yer bolýa, taýynmy gitdi onu. İç çygarga almış taşyma bolsagy. Bilýäňizmi, tani ýoldaş, birinji ýagyn ýagyşyň aşagyna edilmek şogullygyň alamaty edýän arzuwlaryň hasyl bolarmy? Doğrudanam mı? Elbetde. Ajaýyp. Siz näme isleýäňiz? Meňe isleg arzum hasyl boldy. Dünýedäki iň owadan gyz ulagymyň izinden otyr. Şey diýsene, sen ýene başladyň, häziriň özünde ulag sakla. Bolýa, yer bolýa, bağışla. Men oýun etdim agyryn, oýun etdim. Inni gaýtalanmaz. Tani garşydaş, siz näme arzu etdiňiz? Hiç tadardyk edemok. Tani garşydaş, men bilýän, siziň ýüregiňiz bir zatlar isleýär. Men ýüregime hiç tat gerek däl. Her kimiň ýüregi bir zat isleýär. Görýän bol sen barady bilýän öýden. Han aýtsana, men ýüregim näme isleýär? Han aýt. Aýdaýynmy? Hawa aýt da. Sen ýüregiň gam gussanyň gitmegini isleýär. Yerine hili. Bildim gerek. Näme diýýäňiz? Owo diýin ýa-da ýok diýin. Tani karşıdaş, gözüňizi yumuňda her damjan ýüregiňizde aralaşmagyna ýol berin. Sen näme diýen Raj? Ýola kim teredir? Siz dogry dämi? Haýş edýän ýöňe teresini, türmeli ýazyraýdy. Bolýa. Şu ýerde saklasana. Bolýa, haýş eden ýeriňizde sakladym. Häzirlikçe sag boluň. Ýok, tani karşıdaş, hoşlaşmak bolmaz, ýadyňyza düşýärmi? Ýaxşy, bolýarny ýene görüşer. Ýok, dolu görnüşdaýdyň. Bir sevim ýoly bilen Marias, ýoluň soňunda bolsa ýene-de duşur.
Razi boldunmy? Ýören rady elbetde ondan ýa-hili. Biz söýgü ýoly bilen Mariýas ýoluň soňunda bolsa ýene de duşşar. Sen ýagyş damjasynyň tagyny dadyp gördüňmi? Onda keramat bar. Tani garşyda gözüňizi ýumyňda her damjan ýüregiňizde aralaşmagyna ýol beriň. Sorry जी वो Bağışlan, ulugda näsarlyk video çykdy da, bugün ýeglenmeli boldum. Tani sen penjereni ýapyp bilmezmi? Dümeglemegim mümkin. Häzir. Bir ýyljajyk süýt. Dümege peýdali. Ýaşy. Sag bolun. Ýeýän rahat bolsun. Tani garşydaş. Bir, iki, üç, raç bolşun nähili. 5, 6, 7. Sen näme men burnumy gysýan? Sana şey dilse halarmyň? Men bunu başarar. Nira barýan? Raç koýursana meni. Sen näme goltuma ýerýän? Näme diýip durdun sen? Öwredilýän zat et. Başgalaryň oňa tant edişine teret. Bolan bol. Hani maňa elini ver. Elimen merýän burnumam senki isläniň et. Şeýle hereket edilýänmi? Raç, sen näme etmeçilik gözleýän, he? Näme bolanyk aýt? Festivallarda şey dip tant edýärler. Hemmeňiň dikkatyny üns berip çık dinleň. Duşenmede tantdan ýarış başlanýar. Ählice güýjüňiz jemleň. 10 jüwit başarjyň tantçyny jemleýji tapur üçin saýlap alar. Hemem ýeňijileri yglan eder. Kim oňa gatnaşmak isleýän bolsa goýja taýýarlyk görüň. Sag bolun Madonna hanym, sag bolun. Görüşýänçek. Häzirlikçe hoş. Yankı hanym Madonna, göwnüme bolmasa, birinji orun biziňki ýaly bolup dur. Biz birinji dälle, soňkoruna bolar.
रात बारिश Bugün ýagşaganok özüm giderin. Sag bol. Yok. Men oň üçin ne? Tani, men pikirimçe sen karşıdaşyň çalışmaly. Bilýän, men tant edişim edil laqylly ýaly gowy däl. Sen welin gowy. Sen birinji bolmaly. Men karşıdaş hökümine taňa şowsuzlyk getiren. Men welin inamin islam ok. Diýmek Diýmek, duşanma gününden başlap özüňe täze karşıdaş gözläber. Bolýar dämi? Biz söýgüň ýoly bilen Mariýas ýoluň soňuna bolsa ýene-de duşar. Kardaş, raşly taryhyň soňy. Gowja pikirlen Suri. Bu barada men ýeterli oýlandym. Sen tanyň güdüni gören bolsadyň, ýarş barada yglan edilende ol howsala düşüp maňa ynamsy seretdi. Beýle ýagdaý uzak wagt dowam edebilmez. Gowsy muny bet etmek gerek. Tagyt üçin maňa şularam ýeterlik. Ondan başga da bu iradyň eşiklerim diýseň tagaşyksyz. Üstesine de men ähli damarlarym ýagryny agryýar. Kardaş, men tanyny film alyp gitmäge söz berdim. Giýja galýan eňdim görüşür. Näme onna gardaş Muraç, sen taryhyň şu ýerde tamam boldy. Bu dünýede men sen gelin bolup bilmen Raç. Ýöne inniki dünýäge gelende men söz berýän. Men sana ömür boyu garaşarım. Tani karşıdaş salam. Yüreğime düştüm gerek. Bağışla, bizim güllerimizde söýgü hekayetler öz zadytyny ýitirdi. Şoň üçin men şu ýerde. Ýöne tolgunma, rahat şu ýerde. Men söýgü hakda söýgü hudaýlaryndan öwrendim. Kädir sana hindiçe ýolun hyýalywent bir tans görkedeýin. पर्दों पे हम खिलते हम है राही प्यार के फिर मिलेंगे चलते चलते हम है राही प्यार के फिर मिलेंगे चलते चलते पर्दों पे हम खिलते हम है राही प्यार के फिर मिलेंगे चलते चलते हम है राही प्यार के फिर मिलेंगे चलते चलते Tani. Tani otursana gayş edeyim. Tani sen su içesin gelýärmi?
Şeýle men garşydaşym Raç o bugün gelmedi. Oň öý salgyny berip bilmezmisiňiz? Elbette Raç. Howo. Raç Kapur telefonu yok, salyny var. Raç Motors 1021. Raju Motors. Raju, köp garaşmalymy? Az galy. Aýtsana, näme üçin Suri sen ulunňa alýa, ha? Men oňa ýakyny awtomobil satdym ahyry. Bu arada men soňgurun beren. Ulagyň taýyn. Jenap, haýsydyr bir hanym Raç Kapur sorýar. Yeri, maňa näme diýersiň diýsene. Eşitýäňmi? Ony çatrak sakla, Raç Kapur batym gelerdi. Bärik Raç Kapur gelýärmi? Üýdäkilere jaň edeýin. Yok, Raç Kapur değil kardeş, Suri Raç Kapur bolup gelir. Suri Raç Kapur'un keşfindemi? Nämeler bolup ýöray? Ören uzak hekayet soňgurun beren. Ulo ver kardeş, ören möhüm bir iş bitirip ber. Panjab Power durmuşumyzyň renki. Suri, men sana Racın ulug jaýynyň jaň edýän. Sen aýalyň berdi, Racı özlýär. Tani o ýere bardymy? Aýtsana. Ünni näme etmeli? Raj inni ýok ahyrin. Tani ýarşda ýenip bilerdi. Bilgen, ýöne sen käbir zatlar unutup edýän. Bu söýgü taryhyny sen näle Hudaý ýazýar. Sen Racın haçan o nirde tamam boljagyny sen näle o çözer. Çaltyrak gel, men onu guýman bolýarmy? Bolýa gardaş bardym. Ýogsa da men zatlarym nerede? Men ne, çaltyrak bol. Bolýa. Ýene de 10 minutdan barar. Bobi, sen nähili oňatdy? Senim dostum. ओके जी ओके Nine, geldik. Köp sag bolun. हो जिंद में लगना है आहा हो जिंद में लगना जान तो प्यारा के वेखिया तोल के मैं ओहो हो वेखिया Akşamın hayırlı olsun. Salam, tani karşıdaş salam. Raj berdi. Salam. Aýtsana, tani karşıdaş, berdi seni gowy garşyladylarmy? Elbette. Menni diňe ýaltalar işliýär. Yer näme durdyň? Näme dikanlap seredýän? Men tede biderek wagt geçirmek üçin pul tölämok ahyrin. Bar işle. Bar. Çaltyrak işle. Olar başardyr ýalylar, görýärmi? Bagşla gardaş, bagşla. Gyýdyň öňüne gop bormak isledingmi sen? Bar işin bilen bol, bar. Şeýlelikde tani garşydaş sen näme üçin berdi? Sen men üçin tans mekdebine barmadyň? Bu tanslar çydar ýalylar, şeýler ýürek gysgynç. O ýerde hiç kim men ýaly tans edip bilmez. Ýöne siz tans däl, tans edýän ýollaşyňy taşlap gaýtdyňyz, dogrymy? Men bolsa garşydaşymy ýitirmek islämok. Yok, beýle zat yok. Men garşydaşymy taşlatym gelenok, şoň bilen bilelikde utulazmam gelenok. Bilýärmi näme? Ozal men sen hakda gowy pikirde dälim, emma inni men hemme zada düşündim. Sen hakykatdanam açyk göwnlük gowy ekeniň. Eger sen men tanta ýeňmegimi isleýän bolsaň, menem sen tanta edişiňe bir par haraman. Şu pursatdan başlap ikimiz tanış ýollaşdyr. Mydama şu bolşumda da galar. Sen maňa jana ýaman işlejekdiňe türgünne şökdiňe söz beripdiň. Menem taňa ikimiziň hökman ýeňjekdiňimize söz berýän. Diýmek, inni ikimiz ýollaşda. Mydama ýollaşlygymda da galýatsa. Seret, birden taňa Razyň mülakatlary täsir edäýmesin.
Rad, sen yine de başladın mı? Haş edyen, sen bana bir zadi. Hiç vaqt bana aylawly sözler aýtmajaktygna söz ber. Ay yok. Men türgülleşmegi, hat köpi işlemegi söz berýän. Ýöne aýlawly sözleri aýtmajagma söz berbiljek däl. Men bolşum şeýle, özüme erkedi bilemok. Ve Hudaý tarapyn. Rad, şu günden şeylek bir diňe dostlar, onun agyryp geçilmedini düşündüňmi? Düşünükli gerek, ertir tandy tonu görşer. Bolýa. Men başyma uly bir tawşyryk. Tani, bir zady ýatdan çykardym. Biz söýgün ýoly bilen barýar. Ýolum soňundan bolsa ýene duşur. Ey Hudaý, ey batlykdan ölüp barýar. Bu arşlar asman tarapyn gurulun. İsla onanma. Ministrinin aýdýan aýdymynyň parça. Bu arşlar asman tarapyn gurulun. बॉबी यार Bobby, ödüň duyşun gowmy, ha? यार तू सो रहा है Bobby, näme sen ýatyrmyň? Hani, tutma kal şunu. छड़ यार इतना Bolya kardeş, bolya. Gatga oşatlandyk. Sana nirden eşik tapmaly. Gör sen nirede ekeniň. Suri kardeş, Razın bolşuny gördüňmi? Tani yollaş Razın gelmegine karşı bolupdy. Sen oň näme diýenini eşitdiňmi? Şu ünlenmeýler biz dost idi. Sen Qyýd bilen oglanyň dost bolup galyp bilmejektigi barada hakyky filmler gördüňmi? Dostlukdan soň söýgü hem hyýalwentlik gelýär. Men tanyň elinden tutorny oň bilen bile tant ederin. Sen bolyn oň ödüňe berýän naharlary bilen kanagat etmeli bolsun. Bolýarmy, ha? Sen inni biziň aramyzdaky näkes bolsun. Sen oňa öýlenip, oň durmuşyny bulaşdyrdyň. Ola älen persiýaly sen bolyn penza pawerdi işleýän nalajy deýin. Dinle gardaş. Ol men bilen gaçyp gider bolyn. Ýagrynyň et urlanýaly bolaýarsyň. Sen özüň ýol bermeli. Bu goçýygyň gyýdy şapaklara alyp gitmegine, şeýlelikde sahnanyň ussul soňlanmasy jemleýiji urgu bilen tamamlanýar. Töweregi el çarpyşmalar gurşap alýar. Yer näme? Ha? Näme? Näme üçin sus görünýär? Bolýa, galla bardat barada oýlan, ertir gurlaşar. Näme marada pikir etdim? Ha? Näme marada oýlananyň men aýdyp bereýin. Tani Razi söýüp Surini büyüp götür onu dor diye. Surini hiç vaqt söýmese, eger birden Suri insanyny tana diýse, biz söýgüň ýoly bilen barýas, ýoluň soňuna bolsa ýene de duşar. जातो नहीं मैनू जोग की तोई मैं निर्गुण रे को गुण नहीं आपे तरस पे
çep ayağın gallar, sağ ayağın düşür. Gelli tansa başlaly. Töwerekde aylanıp, ayaklan aşak yukarı hareketlenir. Ne bar etmeli zatlan şular. Bolan başlaly. Özüň barlak gör, ine şeýlet, aýdymayt, tant et, hareketlen. Men elimden tut. Tantla töwereňi hayrana goý. Bu tantdan üstünlük paýyň al. Bu tantdan netibi paýyň al. Ellerini sağda göre hareketlenir. Tağat dillerinin akşam yediğini görkezişdir. Özüň ädim etmäge mejbur et. Sen ädimleň seni ansana öwrer. Onu yukarı götür, ine şeyle, göya elleň bilen zan kakyan ýaly. Ödüňi hareket etmäge mejbur et. Görkez, sen nähili tant edip bilýän. Ne beýle kelinde? Göya kagyzdan ýylany uçmaga mejbur etdirjek ýaly. Han çemeleşip gör. Sen hareketleň kimdiňi görkedir? Ukuyruğu varkır, aydımay, tant et, anamlı ädim et. Men elimden tut. Bu tantdan üstünlük paýyň al. Bu üren ajaýyp, men tedi gutlaýan, til ikiňiz jemleýiji tapyry geçmäge hukuk kazandyňyz. Iň oňadonlyk saýlandy. Näme buyurmakçy bolýaňyz? Tüýjülik köke getiräýiň. Näçe dantyň getirmeli, he? Nähil oňatjy ekeni? Näçe bar bolsa, tanamyda barny getir. Ören owy. O nähil barny getir bolýar? Raç ýolloş, bu tüýjülik köke iýmekden ýarş bolar. Bu ýerde de ýarşmy. Onu aýt. Sana ýeňijiniň fiýligy näme bolar? Yeňici itlen dadyny haýyş edip biler. İslen dadyny mı? Hawa, uturan bolsa ýerine ýetirmeli bolar. Bu ýarşda sen tularsyň, tany ýolloş. Sebäbi raç bir ýerdäki süýjülik kökeleň barny ýer, hemde utulmaz. Onu häzir göräýär. Hany gardaş, süýjülik kökeleri getir bakaly. 1, 2, 3 başladyk. Yeni de getir. Hey, getir bakaly, yeni getir.
Yene getir, yene. Sen yolloş, eger yadan bolsaňyz utulanuňyzy boyun alyp bilerdiňiz. Zeň tanrına. Meni gutlarmyň? Näme bilen? Tant boýunça men ýarşda 10-lyga düşdüm. Gatygy täzelik. Köp gutlugymy kabul et. Sağ ol. Men towgetli tüwüşirdim. Eşiňiz çasyrýan şaňyr gidip men gyzdyraýyn. Towgetli tüwme. Siz näme onu halaňdakmy? Elbetde halyan. O görýän. Ben bağışlan. Häzir gelýän. Näme? Özüň iýeň okmy? Irden men ýolly gelýärkäm idim. Biz näme? Rajbin ýeňşimizi belledik. Raj diýen kim? Sana aýtmagy diýip götür, unda aýpdyryn. Näme? Raj men tant edýän ýollaşym. Bu ýarşlarda 2 bolup tant edilýär. Oň öz ustahanasy bar, radio ulahana, ol ören şadyan ýigit. Hawa, ol mydama meni gülmäge mejbur edýär. Sana näme? Tüw yaramadymy? Yarady. Gaty tagymnaken. Gäýmiň tüýjüdüni. सूरी पापे तानी जी बिल्कुल सही कहती थी ये लव Suri gardaş, tani mamla, söýgü diýilýände jibir çekdirýär. Keşfini ütgödenini agry, tansa agry, innem aşgadan agry. Hey, bir gün bu söýgü seni öldür, Suri. Bağışlaň. Iňersiz betmişan nisyanym. Diýjek tödüňiz seljeriň. Men ötünç soradym ahyry. Ötünçiň özüňde sakla. Sen ýarlary men beletdirin. Etjeň edip soňuny ötünç soraýan. Ýarşda bolaýan zatda menden aňyrrakdyr iňersiz betmişan. Aňyrdadyr diýen men saňa. Başarjan hanym, ýene bir gedek betmişan diýýän menden gaty görmegin. Tanýorlar şaýyş edýär, oňa üns bermesene. Raj, ogyz näme? Oňa bilen men özüm gürleşerim. Gürleşelim kimi, ha? Näme? Men niýen maňa aýdyber. Men diňe ýollaşmyň adyndan ötünç soramakçydym. Sizem öz ýollaşyňyzyň adyndan soraň diýjek bolýan.
Yeri näme? Näme? Tinimin ayağı ne bolan over teresine. Tini. Kicicik diýmek bolýarmy? Tini sink men adım näme diýjek bolýam? Yok. Ulu kiçi ähmiýeti ýok. Erkek adam sen ýaly dogumly bolmaly. Men ilkinji adım kicicik jüýjejikdi. Gelinini öýke kiýnän undalyň. Mene hem öňüni ötür soradym, belli kully başlamaňyzy soraýan. Bagtly maşgala. Uzaklaşmalymy? Yer bolýa öpüşmek gerekler. Bit nişan. O näme diýdi maňa? Öwrenmek gerek diýär, öwrenmek. Sen gollaryň gaty daýaw ekeni. Suratyny ýere de çektirdiň. Ay, aýrylsan ay. Sana öwreterçi kim bolupdyr? İmelsiz bit nişan iten hakkını vermeli gaýdyp tant edip bilmez ol. Tanýarlar. Size söwünmegiň gelişmeýänligini aýdyp biljek. Kim söwürne he? Kim? Siz neme? Siz ýa-ni bit nişanyny diýdiň Men ya. köp söwüşler bilýän diňläsiň gelýärmi? Ýok, minnetdar. Bugünlükçe yeterlik boldy. Vay, emelsiz bit nişan. Durunma kalentek, ýör tut şonu saltyrak ýör diýen men taňa. Bol saltyrak şonu tut. Siz neme çek bolýaňyz? O ýyl eýýem gitdi ahyryn. Nire çek bolýaňyz? Kala goplu dünýäniň ogly. Köşeş ýigit köşeş. Han halar. Ýok, olar başga adamlar. Hakynsa bit nişan ýadyr men teň gözüňe görkezeriň. Häzir men emir edişmek gerek. Tani yolloş, men işim gaýtdy. Häzir aşağı kaçýan. Kaçtım. Rahat aşağı düşdüne. Vah, başaramok. Tani yolloş, men taýyn. Ýogda da inniki maslahat. Tini gidicik inniki tapar ölçeňe görä bol. Urjojuk diýteni, hani innet bol tant et. Ay, iç çıgar. Tani yolloş, mene sen başaranyňa haýran. Yakın zoramyň dogonyň şeýle ulagy bardy. Biz her akşam onu sürerdik. Men 3 ýyllyk tejribem bar. Yine garaşylmaýan zatlar. Sen ýeňilmez adam ýaly uçan näldin, dogry dämi? Muny bilip bilmersiň, garaş da gowy seret. Aslında da men göýe garaşýan hem seredýän ýaly etdim. Diýmek sen aýalyň muny oňa sürüp bilýän ekenne. Hawa, Sagat 120 tizlikde. hawa. Sen näme etdiň? Ýygyna oturguşda oturdum. Iýis oturguşda näme etdiň? Kime bolsa biri el goşlar saklamaly ahyry. Herede aýalyň uly sürýär, sen bolsa iýizde goş saklaýan söýdemi? Sen oňa maça görkezmeli. Bağışla Bobby. Maç olan hay tarafına yerleşiyor. Ol katı kımmatmay. Kardeş, ol ulan bölög däl erkek adam bölögi. Ýör erkek adama iýmek näme üçin gerek? Maça ýaly görünmek üçinmi? Oňa öýlenmek näme üçin gerek? Maça ýaly bolmak üçinmi? Onunla maçı diýänin kim? Maça bu gaýdywsy adam.
Olar filmlerde öz diýenlerini göwürdýärler. Eger özlerini boyun bolmasalar, olar alagada maçodyklaryny suud edýärler. Biziň Dharmendramyz maço. Stallone Remban keşfinne maço. Olaň ýerine goştakla oturmak maço däl. İlki bilen hiç wagt izi oturma. Bu ulu edil öň ýaly bolmaly. Rul elmudama sen elinde bolmaly. Bolmasa ýaly seni hiç wagt silemaz. और ये चलते हैं ना Haçanna yüreğinde bolsa ine şeyle görünmeli. Hey macho, Hey maço. hey macho. राखी के बंधन को निभाना भैया मेरी छोटी बहन को ना भुलाना देखो ये नाता निभाना निभाना भैया मेरी राखी के बंधन को निभाना भैया मेरी छोटी बहन को ना भुलाना पिछले हफ्ते 1 मिनट Eşdiýärmi? Hiç şerik çakma, nimetdeňem oň sana rahat ki, gül dakmadlygyň mümkin. Bolýa, işleň şowuna bolsun. Raç, sen bärdemi? O men berdi. Bir hili yarawlymyň uğru ýok. Men tant ediljekler. Bir hili hereketler umdup durun gorkýan. Bolýa, onna bugün eşik taýlamagy gider. Şuň tant etmek kime ýakýady seni? Raçky gül dakmak bola bidereklik. Meni darykdyrýar. Arıktırya onu meni yem çıktım. Hiç hili rahatı gülü. Dünya maço. Bu şehirde Raçky gül festivaldan degişmäge urdular. Nira barsaň eliňe güllak ýalar. Hamana adamlar gyýda bolan gatnaşygyna ýalňyşyp bilmejek ýaly. Ýigit bilen gyýy dost bolup bilmezmi? Ýa-da hyzmatdaş ýollaş. 10 baha tan yollaş. Ýöne bir işte umuman gyýlar jogapkär. Yigitlere gyýy duýam diýmekden başga dat galmýa. Tini bilen dola seret. Dünkü neçeli biz olara halaşýarlar diýip düşünüp duruz. Dogry dämi? Ýöne bugun doli tininiň eline gullakdy. Görgüli ýigit aglady. Biçare ýigit başga nämesin? Hakykatda bu nämetlerini hiç wagt aýtmaz. Hiç teoriyny pırlanyp, çinlerine goňup, gaýdusuzlyk görkezip beren dost hökümnäki jan penany islänik. Al hani, me, şuna bir deňäp gör al. Hiç hili maço. Ýöne bobi. Raç, Men berde. gel hani. तनी पार्टनर Tan yollaş. Näme? Aýdy ber. Men injalyksız. Näme üçin? Ölçe bolanokmy? Yok, eşik sebäpli däl. Başga bir zat men aklyma hem ýüregime syganok. Näme ka ol aýdy ber. तनी पार्टनर एक बात Tan yollaş. Sen maňa bir zat aýtsana. Hakykatda gyýdylar näme isleýärler? बड़ा मुश्किल सवाल Sen maňa juda kyn sorak berdiň. Oň jogabyna diňe gyýlar düşünýär. Men häzir gyýlary düşünüp bilermi? Jogap ýöneköy. Ýöne muňa ýigitleň düşünmek üçin tutuş bir ömür gerek bolar. नहीं तनी पार्टनर मुझे तो आप प्लीज शॉर्टकट में समझा दो Yok, tan yollaş. Sen muny maňa tidirek düşündir. Yekelikde garrasyň gelen ok. एक लड़की सिर्फ इतना ही चाहती Gyýlan ýeketek bir ardulary bar. Onu kimdir beri şeýle bir söýse, hut hiç wagt töýülüp görmedik ýaly. बस और कुछ नहीं चाहिए Ine gyýlara durmuşda bar gerek zat şi.
तो अब Inni sana düşünüklü mü? Eger doly senin ödün şeýle derejede töýýänini bilsedi, hiç wagt oň eline raty gül dakmazdy. Hani bolunny gideli. प्यार तो सूर्या Tani, Suri seni gödöňe getirişinden has çuňur söýgü bilen söýýär. Ýöne sen ony görüp bilmersiň. कोई नहीं Inni sana Suriýanyň senin ne derece söýýänini görkezmek kökman näl. Hiç helim maço. Tani yollaş yertir men doglanunum. Gutlayan, Sağ ol. Yertir bütün günümü sen bilen geçirmek isleýän yer näme diýersiň? bütün gün menen tek pikir edemok. Hiç saat diýme, tani yollaş ýadyňa düşýärmi? Agram ýeňijiniň tarapyndadyr. Seretde ýagdaýyňa diýer bolyn bolýar diýersiň. Ondan başga her ýyl şuny men ýekelikde geçirýän. Bu ýyl käbir zatlary ütgötmek isledim. Men ýöne neme? Ýok diýmeseňizler, men sizden haýyş edýän. Şuny men bilen bile geçire. Bolya radyolos ertir tutuş günüm senki. Oldy, yerli wagt bilen 9-da men sana jaň ederim. Bu söýgüň ýoly bilen marýar, ýoluň soňuna bolsa ýene de duşar. Sen men asmanım, soňky umydym. Sen men ibadatym, ruhumyň bagty. Sen men gözleýän rahatlygym, sen men ýüregimiň her bir urgusy. Men başga hiç tat bilemok, senden başga hiç tat göremok. Men de innen näme etjegim bilemok. Men seni öz ykbalymy görýärm. Seninle nimetleri bilemok. Seninle başına gitmeyecekte. Men bilemok, men nimetmeli. Men senin ykbalymı görýärm. Men bilemok inni men nimetmeli. Nem bolanda da inni alaşdyr. Nem bolanda da inni men alaşdyr. Senin bakışından kalpıllap gidýän. Sen hoşboýysyň. Sen her bir sözüň. Göýe men jennetde aklym hayranly. Sen men ýüregime ýaty nur çaýdyň. Hadynam gencim bölüşmek islemeýän ykbal.
Bu yarış ıkbal tarapyn gurulun, daş töwerege aylanan, ey gamgutsa sen menden uzakdadır, haçanna yanımdan yürek geçende, gyz kölegen hem kalbim berdana salya. Batırly yılgırış, barzat, oň öňünde alaşdyr, sen bir şuly kalbynyň iman nuri, bu jüwitler Taňry tarapyn yaradylan, bu jüwitler Taňry tarapyn yaradylanlar. रब दिखता है यारा मैं क्या करूं तुझमें रब दिखता है यारा मैं क्या करूं सजदे सर झुकता है यारा मैं क्या करूं तुझमें रब दिखता है यारा मैं क्या Bu jüwitler Taňry tarapyndan yaradylanlar. Oy kanna. Ready, steady. Ham taýarmy? Başla. Oji. Bu näme Raj? La veji tani. Bu söýügi tan ýollaş. Hudaýyň öňünde andyçan bu hakyky söýügi. Görýän bir helem welin söýügimi söz bilen beýan edip bilmedim. Şeýsem samsyklyk bolardy. Şonuň üçin söýügimi ışıklaryň kömegi bilen beýan etmek istedim. Näme saňa yaramadymy? अच्छा हर लड़की का Yaraya. Şeýle söýügini her bir gyz ardy edýär. Ýöne her bir gyz beýle ardyga ýetip bilmez. अच्छा तो बहुत Dogrudan maňa diýseň yarady. Şoň bilen birlikde de men gussaly. मुझसे गलती हो गई Raj, मुझे आप men saňa durmuşa çykandygym barada aýtman. Diýseň uly ýalňyşlyk goýberdim. Men barda bilýän, oň ady Surinder Saki. Ol Penja Paverda B52 haty ampur köçetini işleýär edemi? Men hemme zady bilýän. Ýöne men bu zatlary ýaman niyet bilen etmedim. Ýok, ýok. Diňe sen men üçin aýratyn urnudyň bilmegim üçin etdim. Sen ýöne tolgunma, aramyzda hiç zat üýtgemez. Biz dostlugymyzda da galarys. Aramyzda ýeketek tapawut olam sen durmuşa çykan, menem haçanna bolsa öýlenerim. Hiç zat üýtgemez, hemme zat öňkülügine galar. Same to same. नहीं रहा Ýok, ýok Raj. सब कुछ बदल गया Hemme zat üýtgär. जब एक लड़की को Haçanna gaýyp çyn ýürekden ardy edip başlanyna oň daş töweregini dünýä üýtgege. फिर कुछ सेम टू सेम Hiç zat öňkü ýaly bolmaz. आप यहाँ से प्लीज चलिए Haýyş edýän gitsene Raj.
कुछ देर Men biradiyekka galasym gelýär, meni haýyş edýän. Bolýa tanýarlar. Suri hani beytmede betetsene. İki häsiýetli keşfin taşla da onu hakykat aýdyp ber. Ýok gardaş, häzir däl. Näme üçin? Sebäbi on kimi söýýänini biledim gelýär. Racym ýa-da Surini. या सूरी से Defet, hiç biri tapawdy ýok. Hiç kimi söýmese de sen söýýär. पर उसे तो नहीं Ýöne ol ikisiniň hem bir adamdygyny bilen o ahyryn dogry dämi? सूरी उसको Oň üçin aramyzda uly tapawut bar. Suri oň adamdy raç bolsa hiç kim. कोई नहीं तो फिर तो Ýene bir tapawut bar. राज Raç öz duýusyny açyk aýdym beýan etdi. Suri bolsa söýgüsini içinde gizläp saklaýar. अरे पाप Kardeş, hiç ýemeden büyük köşük däl. Biz ýönekay adamlar. Adamlar bolsa söýgän ýetäç. Nireden söýgü tapsak, şo ýerem ödüne çekýär. Aýalyna adalatly garanok Suri. Bir tarapdan raç bolup, oň asmany görkezýän. Beýlik tarapdan Suri bolup, garra taň arabasyny görkezdiň. Kardeş, oňa Suriň söýgüsini görkez. Şonno ol hiç kaçan başga razy seretmez. हाय पापी यार Bobby, dostum. Tanyň ýylgyrmak üçin, tanyň bagtly bolmak üçin Suri bu oýuny bet eder, tans eder. Suri daşky görnüşini ütgedip, raja urulyp biler. Ýöne oň söýgüsini kazanmak üçin Suri ütgemellerler. Ol Panza paýerdaky Suriňi futbol şiýaly söýmeliler. Ana şonny ol Suriýanyň söýgüsini emay bilen ýuwaş-ýuwaşdan düşünür. Biz söýgüniň ýoly bilen barýar sahyry. Ýoluň soňuny ýene-de duşuşmak üçin. Ey Tanrym, näme üçin süýji söýgü taryhynyň üstüne agy goşýar? कैसी चल रही जी आपकी डांस Tan sapaklaryna işler nenem? Ýagşy. आपके पार्टनर कैसे Sen tans ýoldaşyň ady ýadyndan çykypdyr. Raç şoň ady, Raç. Owa, raç. जी मिस्टर राज Owa, raç öýlenenmi? Ýok.
कंपनी से Menne 2 tane konserde petek bar. Gidesin gelýärmi? जाना चाहेंगे Hawa. Suri Ferit, bu yere kim geldi? Senin tagamlarını üren acayip. Cücü tamdırlaman diyene. Şovun hemmeler hedil etti. Bolya, iş yerimde var aylı. Hoş sağ olun. जी आप ये जल्दी में Ine sen şunu yattan çıkarıptın. Sağ ol. Sen beni bağışla. Akşam kinoteatrda täze film görkezilýek gidersmi? आप देखना चाहेंगे ठीक है जी Bolya men tayyar bolayaryn. Panja Pever senin durmuşuňyň rengi. Tanıyorlar sen meni görekinmeler diýdim ahire. Sana razın mülakatlylygy täsir eder. Bu söýgü tanıyorlar hakyky söýgü. Tanıyorlar gözüňi jumda her bir damjanyň ýüregiňe aralaşmagyna ruhsat ber. Alo. Salam Suri. Sen aýalyň berdi. Razy ödliýe. Kädir barýan.
O tan yolloş, Baltiyar akşam. Men tan yolloşun yattan çıkarandyň diýip pikir etdim. Men agaýymyň ýalkymy sezip biraz gorkudan bolsa gerek. Sen bilen baryny yattan çıkar da gazygynjy penjap çaýyny iç. Tan yolloş, haýsydyr bir mesele barmy? Sen nädip şeýle bagtly bolup bilýän? İki taraplayın bolmalygyny gözüňde tutman, nädip men söýüp bilýän? Söýüp sana azap beren okmy? Azap, söýügi eşiretdir. O nädip azap bersin? İki taraplylyk hakda. Söýüllerini ýerine bir zat han tama bolup söýmeýärler. Seret, hyýalymda men seni görýän. Diýmek menne söýgü bar. Hyýalyna kimdir birini görýän bolsaň, diýmek sende de söýgü bar. Bu ýöne köýzat şeýlelikde tolgunma. Bu zatlaryň bar üçin gyzgynja çaý iç. Men durmuşum şontudam ýöne köýrat. Men hyýalymda hiç kim göremok. Hyýalymda hiç kim göremok. Günlerde bir gün men söýüp üçin kalbymy ýapdym. Soňra sen peýda boldyň. Gülýän, aýdym-aýdýan, tant edýän, hemem seni söýýän diýip gaýgyrýan. Inni bolsa hakykatdan söýmeň nämedigini bildim. Söýgüde hiç hili töleğim ýoklugyna men inni göz ýetirdim. Sen menne täzeden töýmek ukuybyny oýardyň. Bir wagt kalbymda öldüren söýgüm gaýdyp geldi. Sen men durmuşumda näme üçin peýda boldyň Raj? Inni men ne etmeli? Men durmuşa çıkan gyz. Sen inni men ýöne koýsa walmy näme üçin jogap bermeliler? Yerini men näme etmeli? Näme etmeli? भाग चलिए मेरे साथ। Kaçaly. अगर आप उसके साथ Eger sen oň bilen betbagyt bolsaň, eger sen onu söýmeýän bolsaň, kaçaly gideli. Iqbal hemme deň bagty bermeýär. Käbirler bagyt paýyny oň elinden kakyp almaly bolýar. Diýmek, bizem keçijik bagyt paýymyzy kakyp alaly. Kaçaly. Meni bu yerden alıp git Raj, alıp git. Men köp betbatlyklar gördüm, azaplara mundan artyk çydap bilmen. Men bagtly bolasym gelýär, gülesim gelýär. Men täzeden ýaşasym, söýesim gelýär. Men uzaklary alyp git Raj, mundan artyk çydap biljek däl. Men sana bir söz berýän, ertirki ýarşy ýejesi şu ýerde Amritsardaky soňky ýejämiz bolar. Amritsardaky soňky ýejämiz bolar.
Men kelemin ucunu yitirdim kardeş. Men tanini bağıt etmekçi boldum. Tarihimizi yazmakçı boldum. Emma inni men kutordu. Men sana hiç düşünemok. Nämişin bu zatlar ona gurrun bermekçi däl. Düşünjek bol. Kaçanny erli ayal. Onu da Daniyaly kimdir biri bilen başyny alyp gaçyp gitmäge taýar bolsa, oň maşgaladan ne hilip bet bagtdygy barada oýlanyp gör. Tani meni söýeni, ol men bilen bagtsyz. Şeýlelikde onu erkinlige çykarmak men borjum. Niredenler bir yerden öz razyny tapmagy mümkin. Hiç bir raşda surin kıyal yürek yoktur. Tani hut şu yürek söýdi. Sen şeýle pikir edemokmy ha? Yok kardeş. Yok beýle pikir edemok. Eger ol şu ýüregi söýen bolsady, ol bu ýüregiň surinkidigini düşünerdi. Ol bu ýürekde surin söýgüsini duýardy. Men ertir ýaşdan soň oňa ýazyga alyryny giderim. Men öý oň adyny geçirdim hemde muň delidäki iş jaýyna geçirilmegini haýyş etdim. Sen samsyk, doğrudanım aklından adaşpyň. Men Tanya hemme zady gurrun bererim. Doby sen maňa söz beripdiň ahyry. Ýadyňa düşämi? पर तूने मुझे रोका था ना ये कहकर Sen bir gün men saklap bu söýgü taryhyny Hudaý ýazýar diýipdim. Diýmek bu taryhyň çözgüdini Hudaýa tawşar. एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भय निर्वैर अकाल मूरत अजूनी से तानी जी मैं हर बड़ा काम करने से Men seni şu ýere şu haýyrly günden ýagşylyklar dilemek üçin getirdim. Bugün sen üçin beýik gün. Hudaý senkilik bolsun. लख खुशियां पातशाहियां ये सतगुर नदर करे लख खुशियां पातशाहियां ये सतगुर नदर करे रब जी मेरी तानी जी Ey Hudaý, men tanymyň bagyny açyk et. Nirede kim bilen bolsa da men senden başga hiç nat dilege demok Tanrym. Ol menne Hudaý görýänligini aýdypdy. Ýöne sen bilen deňelenne men hiç kimem däldirin. Bire adamlar sizi görmek üçin gelýärler. Meňem sizi göresim gelýär. Haýyş edýän, maňa Hudaý görkezdiň. Maňa da görkezdiň haýyş edýän, Hudaý görkezdiň haýyş edýän. Sen maňa hiç soraw bermediň. Baştan bar zady ýürekden berdiň, hiç söz diýmän. Ya dillenni aýdy ber. Bar zady ýylgyryp berenligiňi. Sen meniň güneşim hemde kölegäm. Sen men üçin bar zat, bütün barlygym. Sen meni hiç wagt koýup gitmersiň. Men başga hiç zady bilemok. Senne Hudaýymy görmekden başga inni men näme etmeli? Men senne Hudaýymy görýän. Men diňe senne Hudaýymy görýän. Hemde näme etjegim bilip bilemok.
Temimde başını yığmayan bilemok. Kim bilemok ünni näme etjegini. Men tenne Hudaýymy görgen. Kim bilemok ünni näme etjegini. Ilne bolsa 6 belgili jüwitler, sahnada ajaýyp wehinler, hut asmandan inen 7 belgili jüwitler, Dolini we Tanyny hoş gördük. Men temrin gidip biljek däl Raj. Qaysydyr bir pursat teň söýgüň meni ejiletdi hem diňe öz bähwedim üçin pikirlenirdi. Haçanda men ýalňyz galamda o maňa elin döndüňini unutdum. Indi men nädip oň elini goýup bereýin? थोड़ा बोरिंग है Hawa ol ýürek gysgynjyrak, dymmarak, durmuşda da, işte de ören ýöne köý görünýär. Ol hemme taraplaýyn, iň bir adaty sada adam. सब में बस एक मामूली आम आदमी Ýöne men onu Hudaýy gördüm. Hawa Raj, men onu Hudaýy gördüm. इंसान को तो Ýöne köý adamy goýup gitse bolar, ýöne Hudaý nädip goýup gitjek? जहाँ भी भाग कर जाओ Men nereye barsam Hudaý şo ýerde bolar. Hudaýyň bar ýerinde bolsa, olam bolar. मैं अपने पति को नहीं Men adamymy taşlap gidip bilmen Raj. Meni bağışla. Haýş edýän. Bağışla meni. माफ कर दो सॉरी Bağışla meni. Bağışla. Şeýlelikde hanymlar we jenaplar, siziň öňüňizde 9 belgili jüwitler çykşetdiler. Häzir bolsa biz 10 belgide kimlen çykyş etjekdigini bileriz. Hanymlar we jenaplar, siziň öňüňizde iň soňky jüwitler, hanym Tany. Jenap Raj. Görämini, bizim günlemizde ýigitler gyýlara görä has utanjak bolupdylar edýän. Gyýdyňymyzda ýigit bolsa ýok, ýöne bu kynal, ýene bir gezek filan şaraýyn. Hanymlar we jenaplar, Jenap Raj. Belki ol iň soňky taýýarlyk pursatyndadyr. Ýene bir gezek filan şaraýyn. Gaty ses bilen, hanymlar we jenaplar, seni tanıştyrmak Men ýollaşym gelmek haýş edýän bidi ýarşdan aýyryn.
gelinejegine sizin ynamyňyz barmy? Siz men marada eşden bolsaňyz gerek. Hiçle, boynumy agyrtdym. Men aşamlar neglenerim. Köp wagtym iş yerimde geçirerim. Sen ýüregiň gammutsanyň bitmegini isleýär. Bağışla, ulugdan ýaşarlyk boldy deglenäýdim. Sen yollaşın kimdir? Adını unda aýtdyryn. Oň ady Surinder Saki. Ol Penjaba ýerde işleýär. Demek söýügi ýoldaş däl. Andyçyan hakyky söýügi. Men seni Hudaý görýän. Diýmek menne söýügi bar. Eger sen kimdir ýerine Hudaý görýän bolsaň diýmek sende de söýügi bar. Eger sen oň bilen detbag bolsaň. Eger sen onu söýmeýän bolsaň, onu gaçyp gideli. Tüjüritleri Taňry yaratdy. तो ये भी हमारी टॉप 10 डांसिंग जोड़ी से अमृतसर। अभी जजेस के हाथ में है कि इसमें से नंबर 1 डांसिंग जोड़ी कौन सी होगी? नहीं तानी। Yalan. Yok Tani, hemmet yalan. Yok yok. Söýgüň nämeden bilemok diýip sen maňa yalan diledingmi?
ilk baştan. Sen ne edip anzatlık bilen men gussamy hem şatlığımı, ehli göz yaşlarımı hem gülkülenme urup bildin. Men sana söýgüýümiň zerre bölügünden bagş etmedim. Sen bolsa meni söýgüýüň bilen gurşap aldyň. Sen ne edip men şeýle uly söýgü bilen söýüp bilýän? Ören ýöneköy. Men seni Hudaýy görýän. Hasanna men ondan bir zat soramda ýüregim rahatlyk tapýar. Hasanna men sen gülenim görümdi. Sen bagtyar halla görünümde ýüregim hasam rahatlyk tapýar. Tani, ýeýse bu söýgü dämi? Eger men seni Hudaýdanam artyk söýsem, bu näme? Haýyş edýän, aglama. Ýalykmy? Ha. Men onu öýde galdyrypdyryn. Tanıcı. Tani, Hudaýym maňa gahar gelmezmi? Seni ondan artyk söýýän üçin. Yok, yok, yok. Ol beýik. Beýik. Şeýlelikde hanymlar we jenaplar, hamry sarly jigitler bir belgide jenap Raç we hanym Tani. Bakşla görüň, bu jenap we hanym Surinder sakiler. Bolýa, men ýalňyşdym. Şeýlelikde jenaplar we hanymlar sizin alkyşlaňyz söýgü siýasatyna urajak jenap we hanym sakiler üçin bolsun. Türkmen telewizionynyň Altyn Asr Türkmenistan teleýalynyň terjime bölüminde türkmen diline geçirildi. Filmiň soňy